Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, ine biz bugün size Türkiýede ikamet, yani Türkiýede wagtlaryň ýaşamak üçin ruhsatnama barada bir täze habary ýetirmek isleýäs. Aslında bu habary biz Atawatan Türkmen Instagram hasabynda biz düýün paýlaşdyk. Ýöne bilýäňiz, video habar şeklinde paýlaşmak köp adama has anhatlyk ýetýärli üçin ýürüte video habarym ýazga delýdik. Inni bilýändirsiniz belki 15-nji noýabrda Türkiýanyň İçeri İşler Ministrligi bilen ýok diýip bir edarasy bar. Yani Türkiýanyň ýokary bilim edarasy. Şolaryň arasynda bir protokol gol çekildi. Protokol gol çekişde arasynda aýdylyşyna görä, şu protokoluň esasy maksady elbetde Türkiýe talip sanyny artdyrmak, gelýän daşyurly talip sanyny artdyrmak, sebäbi öz ýurdunda daşyurly talibi okutmagyň diňe bir ykdysady däl, başga köp behbitleri bar o ýurt üçin. Mesela şu wagt dünýäde Angliýa, Amerika daşyurly taliplerini kabul etmekde öňde korunda durýar. Indi şu protokola gol çekişde arasynda aýdylyşyna görä, Türkiýede şeýle sanawda ilkinji 10-luğa girýän eken. Bu Türkiýede 198 döwletden daşyurly talip okuýar. Indi şu daşyurly talipleriň Türkiýede bilim alýan döwrüni ikamet ursatlaryny aňsatlaşdyrmak, yani ikamet diýenimiz wagtlaryň ýaşamak üçin ursatnamany alış prosesini, prosedurasyny aňsatlaşdyrmak üçin protokol gol çekildi. Indi şu protokolum 29-njy noýabrda güýje girdi. Yani düýünden başlap şu protokol güýje girdi. Indi biz güýje giren gününe biz ýa-ni gaýtmaýala habary Instagramda ýetirdik. Indi ýöne bu hem saytymyza ýerleşdirdik hem de Instagram hasabymyzda, YouTube hasabymyzda, TikTok hasaplarymyzda da şu habar paýlaşmak isleýäs. Eýsem bu habar näme? Bu habar men aslında şu ýerde bir näme resmirek dilde okaýan ilki protokol bardy. E-ikamet web saytynda bir bildirişi goýdy Türkiýanyň göç idarasy, yani migrasiýasy, şonu şeýle diýilýär. 2023-nji ýylyň 29-njy noýabrda güýje giren ýok, yani Türkiýanyň ýokary bilim edarasy ýok bilen Türkiýanyň İçeri İşler Ministrligiň arasynda gol çeken protokola laýyklykda talip ikamet üçin, men ikamet edilýän has anhat bolmas üçin talip ikamet üçin 100 ton bakalavr öňkü bilim ölçüsinde bakalavr, magisterlik we doktora, yani şu bilim derejeleri üçin Türkiýede bilim almak isleýärmiňiz, şonu ikamete 100 diýäňiz, elbetde ilk online 100 diýäňiz. Şu ýerde ikamet izin kayıt başvuru formu diýär. Şu 100 toňyzda gaşyňyza form çykýar. Ikamete başvuruňyzda şu formda bellenen dokumentler bar. Mesela şu 100 görmälerim üçin bilemek, öwretek onam aýratyn habar et goýarys. Şu formda görkezlen belgeler, yani resnamlar bilen şu formy print etmeliler ve özüňiziň haýsy üniversitede registrasiýa bolýarmasaňyz, mesela şu döwlet üniversitetleri maňa käbirler Instagramda sorap, döwlet mediň hususy değişim diýip döwletem hususy mete değişdiler. Aslında Türkiýede döwlet hususy aýrymy ol başgarak temada, hani bir düzgün kabul edilse mesela ýöke bagly, şonuň üçin hem bir düzgün mananda mesele değişdiler. Hani ayrı bir näme ýokdur. Indi şu haýsy üniversitede, ýa-ni gaýtmaýarlar, işte Bahçeşehir bolupdylar, Özyeň bolupdylar, Medipol we mysal üçin başga da döwlet üniversitetleri we 9 Eylül EG we mysal üçin Gazi we Boğaç bar, Otdy bar, aslında köp Türkiýede. Şolaryň haýsyna näme bolsaňyz, şu üniversiteden halkara talipler ofisi bolýar. Ýürüte öğrenci işler diýär, öğrenci işleriň halkara öğrenciler üçin bir ofis bolýar. Şu ofise barýaňyz, ene men ol ýa-ni bilýäňizdekler. Şol görkezlen resnamlary şolara berýäňiz. Şolara kabul edip alýar. Şu ýerde habarda bellenişýärlik, surat çekilýär diýäňiz, hani foto suratyňyzy alýarlar, barmak ýyzyňyzy alýarlar. O zatlaryň elbetde täze zat, onuň praktikasyny nähili boljagyny wagtyň geçme bilen öwrenler. Ýöne ummanymyzda aýtyp boljaklar. Mobil araçlar bilen diýär, habarda aýdyşyna görä, mobil araçlar diýär, onu mobil ulaglar bilen birlikde çözjekler. Ýürüte bir awtolog ýa aparat bilen gelip, şu ýerde öwrenci işleri bilen diýär, şu üniversiteden özülen koordinasiýa edip
Şöyle sen soradın ama üniversitede alacakları men diye, barmak iyiden şöyle alacak ve diye. Ve taliba da nem diye sen kuğum ol diye. Elbette sen taş yurtta olayamasan, sol yurdun düzgünleri ve şona layıklı hareket etmeli, şonun için ikametin almalı yönü. Sen bürokrasi bilen, hani bürokratik meseleler bilen, ya işte koyup git onlarda o sırada yeni rahatlarına vaktini getirmeli, sen şu aydınlatları getirip ver, talaba layık. Ve biz sen yani üniversitenin öz şehrine çödüyleyeli. Şimdi şu yerde burada bilen, misal için Amerika'da aslında şeyle, bizim hemen emeğimiz, migrasya meselemiz yine, Amerika'daki migrasya meselemiz, üniversitemizde migrasya boyunca öz bölüm var, şu bölümü veriyat bolluğu. Ay 20 bırat var, şunu aliyat. Şunun için Türkiye'nin hem aslında benim kırımca, yani şu sistema öğürleyelim diye. Yani Türkiye'de öňe bolupdyr şeýle, täze öň talip olanlar bilýändir. Men talip wagtynda has başarat, has ýeňdiräkdi, has başgatdy. Ol wagtlar elbetde talibam azdy Türkiye'de. Bu sistema öň Türkiye'de bolupdyr, sonra ütkesipdirler. Näme şu öňki, yani 4-5 ýyl öňeki sistema dolanyp gelen ýala bolýar şeýle alamyzda. Ýöne men pirimçe gowup biler. Indi şu ýerde ýene bir zady belirleýärdir. Ýöne onu bellemek hem Türkiye'de bilim almak isteýänler üçin ökmen 2 ýyl ýa-da garaş oturmalylardır. Täbi fevral aýynda, misal üçin biziň Atawatan danışmanlyk kampaniýasynyň hyzmatdaşlygyndaky, misal üçin Özyeğin we Başçyşehir we şondaky üniversitetler şu wagtda resmiýetler tapşyrsaň, işläň soňra neçeli fevralda gelip okuw başlap bolýandyr. Aslında şondaky sistema ýene şu wagtdaky bolup öýrenmelen deňesler Amerikada da bar. Amerikada okuwlar diňe sentýarda başlanok, fevralda we sentýarda başlaýar. Semestr sistemasyny ediligi üçin yani okuwany biz öğrenen adamız näme sentýardan kadyp fikir etýärler hem bolup bilerdi, belki gowadan belki bilýänler hem-de. Şoň üçin Atawatan danışmanlygy üstüňiz şu wagtdan hem misal üçin ýakylaňyz bardyr, özüňiz bardyrsyňyz, okumak isleýänbolsaňyz, şonu ýene bir ada edin. Reklama girdim bilýän, ýöne bir işlemizem şu reklamanyň nimesinden alınıp gitilýär şeýle diýinler. Ýöne öz kampaniýalarymyz onun üçin şeýle edin. Makul hyzmatda terjime hyzmatlaryndan alyp resnamlaryň ansatlygyny ýöresip bilersiňiz. Inni aslında men ýakynda taýýarlap goýdum, olyn final egzami bilen başlady, şoň üçin elmem ýetenok. Bir zady ýene ýatladasym gelýär. Bu adam biz Amerikada adamyz bilip Suriýaly Amerikany ýat gitmeli. Biz hula manaş gitmek isleýärler üçin bilýän adamlar paýlaşýar. Atawatan Türkmenistan saýtyna baram bolyn. Men ýakynda ýene öwrünme çekjek. Şeýle bir pikir bardy. Amerika gitmek üçin hökmen palança dollar gerek, palança pul gerek. Elbette pulun bolsa pulun bilen köp zatlar satlaşyp bolýan ýerler bar. Oňa sözüm ýok, ýöne özüň gowy ýetiştirsen stipendiýalaram köp. Biz onu saýtymyzda da paýlaşýar, Instagramda da paýlaşýar. Şoň üçin ýakynda ýürütüş stipendiýalary bilen aýrytylan belläşik ýöne köpsiniň möhreden gutaryp barýar, köpside karynçyny gutarýanlar. 2 ýylyň sentýarny howaşymak üçin şu wagtdan resnamy tapşyrmaly. Men täze video çekanjym garaş oturmanda saýtymyzyň bilim saýpasyna girseňiz, şu ýerde Amerikaga gitmek isleýänler üçin, dürli ýaşdakylar üçin, mektep okuwçysynyň kolya, üniversitetiň talim kolya, üniversitet soralan kolya, käbir wagtdan kurslary bilen bolýar. Yani Amerikaga gitmek üçin hökmen pulum ýok, hökmen tanışym ýok, hökmen nemede oturmalylar. Esas zat birinji zat islemek, ikinji zat şu isleýände sonra da isleýän üçin gerekli akylly rahmeti ýerine ýetirmek. Onu mämiz bilýäs. Şoň üçin ondan soň pulun tapylma ýollary bar. Mysal üçin olaryň esasyny biri stipendiýa. Stipendiýalaryň biri mine şu wagt ýankaçmaýarak dekabr aýynyň jemlenýänleri bar. Bir näçe stipendiýalar, görüşleri bar. Şoňa da ýüz bilersiňiz. Ikametde nähili stipendiýa geçdiň diýip bilersiňiz, bolyn. Ikamet student ikameti aslında berde ikamet bilen bağlaşyk barmydym. Türkiýedäki talipler bilen bağlaşykly ýöne diňe bir Türkiýede biziň maksadymyz türkmen ýaş olanlar ýerlerimizden diňe Türkiýede de Türkiýanyň goşmak bilen dünýäniň ýokary mektepleri boýunça bilim alyp biljek ýerlerini okumasyny bizim öz başardığımızdan bilýän atlamyzy paýlaşmak. Şonuň bilen gysgaçyk diýsem de gysgaçygam da ýetekli bolandyr. Şu gepleşimiz jemleýän häzirçe hoş, sag bolun.